Hormatly doganlar, eri dilleşler, hormatly teletomoşaçylar, Türkmenim kanalynyň döwletli maslahatyna söz nowatyny men Demokratik Liberal Partiýanyň ýolbaşçysy Azat Gaýtbaýewa beresim gelýär. Inha Azat Gaýtbaýew sizem bir öz partiýaňyzy Türkmenistanda registrasiýa etmek üçin köp ılgadyňyz, köp alada etdiňiz. Şu tema bilen gönümel bağlanşykly bir watandaşymyz, aktivistimiz, bir partiýanyň ýolbaşçysy, hereketiň ýolbaşçysy hökümünde şu täze partiýa gurrunlaryny, şu täze partiýa gurrunlary bilen ediljek bolýan işlere siz nähil baha berýäňiz? Rekurene döwlet ağa bilýän bolsaňyz bize şu at daşary ýurtlarda dogry yurtdaşyndan işte daşary ýurtlara çykmaly boldyk da. Tapady ýok haýsy topuň ýolbaşçysy bolsun ýa bir raýat aktivist bolsun. Şonuň hemmemizem daşary ýurtdy we belli bir uğurda issendik bir uğurda işlän bolsa ýa bu issendik uğurda bir öz düşünjesini beýan etýän bolsa bu adamlar köplönçü bir top bileleşe gelýärdi aýtjak bolýanym hökümetiň nägilelik durady. Şonu alyp toporlar döredi. Bularyň içinde galyp toporlarym bar, hakyky toporlarym bar. Şu hökümete garşy göreşýänler bar. Şu esasında men biz bilýän bolsaňyz Nurmuhammed Çarýewiç bilen biz bosgulukda diýip aýtýasdy. Hakykatdan biz bosgulukda bizi näme üçin Türkmenistanyň başkanlyk konstitusiýa laýyklykda eger Türkmenistan demokratik dünýäwi döwlet bolup onda döwlet dolandyrmak diýip geçýär da otaýdy kanuna gelýär. Kanun tarawyny seretse. Näme üçin adalet ministri iňmärisi bu raýat jemgyçilik işte bu toporlary mysaly getirende işçi nämeler işte bu nämeler näme diýilýärdi? Rusçasyny bilýän-de türkmençede näme diýilýär? İşte böyle bir gurumalary hemmesini yıktılar aýtjak bolýanym. Türkmenistanyň kanun tarapyndan 3 partiýasy bar. Esasy Komünist partiýa 92-nji ýylda Demokratik partiýa boldy. O Niýazowyň bir aýtjak bolýan gummatar döwletlere özüni bir demokratiýaly hökmünde görkezjek bolup bir näme rebranding boldu da aýtjak bolýan. Şu esasında onun bir soň daçerni kampaniýalary diýilýär. Şonu ýaly bir daçerni nämeleri, gurumalary nämetde senaatçylar we agrar parti diýe eýle beýle. Ýöne esasy bular hemmesi Berdimuhammedow gulluq etýär. Hiç birinin de Türkmenistanyň Milli Meclisinde çıkış edibem öz bir aýtjak bolan halka bir bähwitli halkyň aladasyny etýän bir teklibi boldumu şu gün üçin? Hemmesi hormatly arkadaşym şeýle näme etmäni ölýärdi. Ýöne aýtjak bolan 2017-nji ýylyň dekabrynyň 25-inde biz hakykatdan siziň aýdyşyňyza adalet ministrini bir siyasi jemgyýet uğrunda bir reformalar getirelik diýip hökümet bilen daşa ederek diýip şu adalet ministrini Demokrat Liberal Partiýany bir zat resmileşdirsin diýip şoňa bir Türkmenistanyň adatdan daşary ilçihanynyň konsullugyny Türkiýe Respublikasyna resmi namalarymyzy berdi. Öne bu ýöneçe hiç jogap ýok. Bu Düşemew meselesinde bularyň indi aýtjak bolan daşary ýurtlarda demokratiýa ymtylan ildeşlerimiz kende işte ýaş aktivistler köp, toporlar köp. Şolaryň hemmesi şular aýtjak bolan bir kontroldan çykmasyn, zat etmesin, hakykatdan döwletde bir ütkeş bir siýasy guruma gelmesin diýen ýaly bu antipropaganda diýilýär. Şu antipropagandasyny döretdi. Iňmärisi bunu söýlen bolsaňyz käbir toporlar bardy. Topor diýenimde şu soňky döwürler häli büyüneçe adyny bir dogry aýdyp bilmeýän bir topor döredi demokratik demokratik saýlaw ýol diýdimi ýa DWT diýýärmi ýa demokratik watan Türkmenistan siz häli büyüneçe bir belli bir adyňyz ýok. Düşemew meselesinde bu partiýa şahzada çykdyda aýtjak bolan döwlet bu parti meselesi ünsüren olsun ýadyňa düşen olsa Berdimuhammedowyň bu Amerika iş saparında men bir jurnalist soru verdi da muňa şu siyasi tutsaklary we adam hukuklary boýunça bir soru berdi benim.
Bu men äli ýaş politik, ýaş prezident, men sadece ekonomik nämeleri düzedörün diýdi. Açyk bolan iqtisadiýaty östürün diýdi. Bu düşemefem ünsüren bolsaň hazır şu çörek nämesi açyk bolan gyçylygy, ondan soňra ýağ, belki azyk önüm gyçylygy bar benim. Bulam näme diýe? Men diýe esasy diýe hökümete garşy däl, ýöne sadece açyk bolan şu iqtisadiýaty ýa şoňa meňzeş ekonomikany razwiýat etmek üçin partiýa gurjak diýe. Ilkülen o partiýa sosial problemleri gündemine getirip sosial problemleri çözecek diýerler. Şu wagt içinde tutulan, azar verilen, basylan, gynalan adamlar hamala galaktika barada gurrun eden ýaly da. Doğru. Yok, aýdyşmaýaly. Bu mesele ýadyma düşen bolsa ýene paftorny näme de aýtjak bolan. Näme üçin ve bütün dünya şu aýtjak bolan международный guramalara da esasen şu hukuk goraýjy edaralary zatlara görkezjek bolan. Ene bizde Afsena dostumuzun aýdyşýaly mnogopartiyny hukuk döwleti diýip aýtjak bolady. Türkmenistan başkan konstitusiýa laýykly, Türkmenistan demokratik bir dünýä döwlet bolup, onu döwlet dolandyrmak zat diýip geçýär da. Ben adını aýda oturmaýyn. Ýöne Aslybaş Berdimuhamedov hökümeti boldy. Özüm ünsüren bolsam bu özüni jurnalist diýen köp agzalar köplenje fake habar ýaýrat. Bu bilmeýän Berdimuhamedov ölüpmiş ýa mysal getiren Berdimuhamedowyň oğlu Serdar aýtjak bolan awariýa düşüp zat etmiş, boynuny näme etmiş, dökmüş, maýyp bolupmuş, zat diýip mışmış, diňe mışmış. Bu zatlar bilen bu demokratiýa ymtylýan raýatlarymyzy ayaklandyrjak bolýarlar, ruhlandyrjak bolýarlar. O taýwarandam aýtjak bolan bulara bir spets operasiýa hökmünde Berdimuhamedov operasiýasy nämesimi? Buların hemmesini ýok ederler. Edil 2002-nji ýylda ýaşlymyz Boris Şyhmuradov ýaly edip bugün şu zady getirjek bolýarlar. Ene türkmen halkynyň ruhuny ikinji sapar düşürjek bolýarlar. Soň türkmen milleti ýene bir 30 ýyl garaşmaly bolýar da, bir azyndan 10 ýyl, 20 ýyl, belki o güneçene dünýä modern olup bu zatlar gider diýip näme etýän. Şoňa çene bu hökümetini gowuja edip näme binýadyny näme etjek bolýardy. Adam hukuklary näme bütünlüğini otjak bolýardy. Ýadyňyza düşen olsa şu Boris aganyň 2002-nji ýyldaky hadisasynyň soňra doyan adamlar vardı da, şu doyan diýende şu Türkmenistan'ın hökümetine nägilelerini näme bildiren zaten adamların şonda ruhu düştü da aýtjak bolýar. Demokratiýa Niýazowy ýykyp bolmaz. Yani Niýazowy näme dip bolmaýa, amaçtyryp bolmaýa, zat edip bolmaýa diýip bir düşünje geldi da aýtjak bolýar. Bu Hudaý ýaly, ýa Farawon ýaly, bu ölmese zat etýär diýipdi. Bu Berdimuhamedov hökümetinde häzir esasyn ünsüren bolsaňyz türkmen ýaşlary, şu talyplar nägilelerini bildirýär, mysal getiren Türkiýede näme bir aýda 250 TL alýarlar. Kartçykadan çykartýarlar. Türk TL'si olarak. Şol näme zatlary nägilelik eýem türkmen talyplaryň arasynda meýem nägilelik dörap başlady. Hatta zorluklaryň her hepde konsullukda agitasion propaganda zat diýip bir näme döretýärlerdi. Ruhu gülleri diýär, ýa bolmasa garaşsızlığımızın gelen günü zat diýip bir zorluklaryň bu talyplary bolsam şol esasen İstanbul'a howunu atmak üçin, gözüň gorkutmak üçin ýygyderli ýagdaýda çagyryp gurrun döşlük ýa bayramçylyk ýa ýüşmeleň diýip şeýit bilgeşine edilýär-de. Doğru. Esasen şol belki geçen gepleşiklerimden aýdyp geçendirin bärde bir Türkiýede atawatan Türkmenistan ya makul hizmetler diýip bir nämesi bardyr da. Bu Türkmen konsullugyny işleyen gönümel konsullugyna, hatta onun ýolbaşçylary konsullukda işleyen adamlar, işte Döwlet Araz Glyjew diýär, ondan soňra Azat Jeparow bolar, Uktam Umurkulow diýip bolar. O taýda idarada esasen şu adamlaryň bu hukuk nämesinde işte bu pasport meselesi bolýarmy, şoňa tercüme edip berjek seň dokumentleriň diýip, hatta bu Aksaray, İstanbul'da bir Aksaray Lälide 17-nji şahamçy notarius diýäsde, biz notarius bölümüm şol nämeleri şahsiýetini her
6 aydan Türkmen talypları Türkmenistan'ın bilim ministrine ikrarnama urutmalıda. Şu taýda hakykatdan okaýa diýip şolar terjime. Şeý diýip aýtjak bolýanym, Türkmenistan'ın antogulluklary razvedka diýilýär. Şu razvedka komitetiň razvedkasy Türkmen ýaşlaryň näle bir ýagdaýy barlygy hakynda. Ene Avsiyana dostumuz aýtdy da, şu psikologik ýagdaýyny näle stabilizasiýasy näle gowy ýa Türkmen ýaşlary hakykatdan bir nämet diýem, demokratiýa ymtylýarmy zadymy häsiýetlerini öwrenmek üçin o taýda statistikler, motivler, aýtjak bolýan tesvir, analitik diýäsde, analitikler hemme adam bar o taýda. O ýaş oğullara sen ýurda geleninde komitete seni işe alarsa ya İçeri İşleri Ministrine ya Adalet Ministrine işe alırsa söz verip vade verip öz Türkmenlerine karşı anto işini ettirýärler. Bu hakykatdan gıyın mesele bir. Bu zatlar önümüzde gelecekte bu juda bir betbagçylyğa getirip biler aýtjak bolýandy. Şonuň üçin bu esasen fake habarlar nämet diýen, fake özüne jurnalist diýe ne bu men kimäli şu Allamurat Rahim dowamly bu adamlardan korkmaň, bu adamlarym gürletmeli, zat etmeli diýip näme çykyş etdirýärdi. Şu Murat Düşemow diýe, ondan soňra Şahtyk Şyhyýew diýe, ne bağışlarsanız verin Türkmenistan'ın komitetinin propagandasyny yapýarmy o taýda. Yok bularym adam, bularym aýtjak bolýanym hökümetiň işgäri, bularym zat diýip mejbur galdy, zat diýip bir näme agitasiýa döretýärdi. Onda sen gitdana Berdimuhammedowyň gepleşiňe çağırıp Berdimuhammedowyň agitasiýasyny ýapyndy. Yok hakykatda ne bu bağışlarsanız demokrati diýäňiz verin, ne indi Türkmenistan'ın hökümetine hakykatdan Berdimuhammedow demokrat bolan bolsa. Näme üçin daşary ýurtdan men saglygym bilen garanti berýän şu adamlaryň her biriniň janynyň saglygyna garanti berýän hökümete gelip täze Türkmenistan'da hakykatdan bäsleşik esasında ya olmasa çekeleşikli esasında täze hökümeti gurmak diýip näme üçin Nurmuhammed Çaraýewçi çağıranak ya misal getirin eski ozolky siýasatçylardan. Eğer ýurtda bilen bolsaňyz çekeleşikli bir ýagdaý bolsa, bir siýasy urundan bolsa, şonda bir gowy hilli önüm çykýandyr. Alternatiwa diýilär. Şu alternatiw olmasa bir sadece tek partilik sistem ya tek partilik diye hazır gözde multipartilik diýip bardy. Şu 3 parti, köp partilik sistemi. Bu aldı. Onu diýseniz indi başlarsanız en değiştirenimizin köpüsü. Şu Türkmen halkyna hereket etýän hakykatdan demokratiýa östürmege näme etýän en değiştirenimiz indi başında gowy başlaýar. Hemmesi çykyş etýär halka şu kemçilik var, bu kemçilik var diýip ýöne bizim halkymız 30 ýyldan bäri bilýär bu kemçilikden barlygyny. O taýda başlarsanız bir ýerde bir ýol ýokmuş ya sima ağaçda lampçyka köýpmüş zady biz hemmemizden bilýäris. Ya Berdimuhammedowyň tuxum tiýiji garnaş nämeleri pul orladygyny bilip dururuz. Hemmemizden bilip dur. Bütün Türkmen milletinden bilip dur. Ýöne hiç gaýsam çäraýdan aktany diňe başlarsanız berin o taýda bu bolupmuş, bu taýda bu bolupmuş diýip özem ünüs verseniz. Bu adamlar Berdimuhammedow agzalylyk döretdi. Ünüs veren olsanız da. O aýtjak bolýanym bölek hökümeti dolandyrýar. Bir-birine yalaka sırap başlarsanız da edebi dilimde olmasa. Bu indi aýtjak bolýan daşdaky bu hökümete ymtylýan o opozisiýa zady öz adamlaryny urudyp olara indi öz taraplarına çekip başladılar abla. Minnettar Azat Gaýtbaýew. Şu taýda aktivistimiz Rozabay bir zat goşşok diýdi. Rozabay goşşok zadyny aýdandan soň men söz nowatyny Russiýa Federasiýasyndan aktivistimiz Timur Serkerdaý berjek. Rozabay häzir goşşok zadyny goş. Ben şu yani Azat bir zatlar belirler geçti de şu taýda bir ýurdun daşynda häzirki taliplerden gurrun edelim. Indi gel bu siýasy partiýaň içerisine girdik de bu giren talipler siz pikir edýän siýasetden düşünýän bir zat mı? Bular siýasatda bir hiç olmanda bir çiğitiyacık bir zat koşup bilecek adam değiller. Yöne taliplik hövesi var. Taliplik adı var. Yöne bunların əhlisi Türkmenistan'dan çıkan makale. Hazır men aydı. Türkmenistan'dan çıkan makale. Şu makale için, şu taya gelen için bunların əhlisi şu taydan öz
yurttaşında okumak için özlerinin ehli dokumentleri registrası edilen yeke bunlar sonraga çekilip şotayda şoların boyuna koyulan bütün ehli borçnamaları var. Ne için her üniversitetten bir sancı gelýärdi bir Türkmenlere yol başçılık edýär. Bir üniversitette bir Türkmen şu üniversitette 15-20 tane Türkmen varsa şoňa yol başçılık edýär. Biz Oğan Türkmenlerinin derneğinde Oğan Türkmenlerinin bir yığınağında ana devletin özü aýtsyn. Biz şo takaranda gördük biz Türkmen taliplerinin kimligini. Ana devlet aýtsyn öz, doğrudan devlet. Oşol Oğanistanly Türkmen studentlere täsir etjek bolýan şolary promosyonlaýar geçirjek. O menden milli howpsuzlyk gullugynyň bu konsullugyň işgäri men diýjek boldy şo taýda. Ana şo Bakırköy Medeniyet Köşkünde geçirilen şo yığınakda. Biz özümüz gatnaşdyk bardy, hut özümüz şaýat. Görköz şahadatnamaňy diýdik. Olum ilçikandan şol Isparta'daki Süleyman Demirel'in adyny götüren üniversitetdäki şuurçusy bolup çykdy. Şu yerde bizim yanımızda kalan 3 sancak kızcağız doğru. Gözetimi bolan üçün bizi koldadı. Bizim yanımızda 3 sancak kızcağız pakir kaldı. Şu kızın bizim yanımızda kalanı üçün şu kızcağız. Şol oğlan yine şu üniversitede baranda opşitte sonraga çeker özü. Sen o studentlerin demezse seyrediyen olsan özün çabır şatardı studentlere bir yol başçı olan olsa senin bunu sonraga çekmene mi hakkın var? Kim tarafından sana bu vazife eline verildi? Senin vazifen näme? Senin talip mi? Yoksa sen devletin nämesine hükümet kulluğuna işleyen başka bir şahs mı sen? Kim sen? Yine ben aýtdym şo günü, yine devlet şayet pasportumu çıkardım koydum önüne. Hadi buyur hemen pelançe. Sen kim? Bana özün tanıt o zaman değil. Tanıt. Sen bu yığınağa gelen olsan, şu yığınağa katlaşan. Şu vakti şol yığınağa bizim şu vaktan bir kardeşimiz Hudayverdi Hallı geldi. Yörita. Praga'dan geldi. Hudayverdi Hallı Praga'dan onu kim koyuverýär bäri? Şu döwürde hana döwleti göze mi azatlyk radyom habarçysy? Ne için döwlet almadı da Hudayverdi Hallı geldi? Onun maksady başkady. Şu maksat başka bolan üçün şeyde siyasi düşüncelerin içerisine öz adamını özünü sokup karşı koymak için bu eyyam yurdun içinde bir siyasi parti döretmek değil. Döredilecek partiyanın ehlisinin şu bir adama kulluk edilmesi maksadı ile manipülasyon edildi. Yine benim açığım bu indi bundan sonra kursular istedik partiyasını kursular. Adam söz istedi. Gıyıtkacık aytacak adını da Aydın son Timur bilen Karacaoğlu'na sözü berip Nur Muhammed Ağa en son sözü size vereyin cemleyicini. İsteseniz şeyle yapalım ne isteseniz. Adat Kayıtbayev sözü hoş gelen. Şütayda etçe kolyanım Rozuvay'a bir kov belli etti da şu menale Nur Muhammed Çareviç bilen özüm şahsı olarak tanış derdim. Sadece şu Türkiye Respublikası'na gelenden sonra şu Sakarya Üniversitesi'nde İşletme Fakültesi'nin 1. yıl tağıttım da şu dövrü. Şonda geldi Kerizif'in. Şondan sonra Cik işte bu Respublikan Partisi vardı da hakikaten bozulukta olan. Şonun ne zaten bize bir hakikaten bir alternativa esasında ve opozisiya hakikaten bolsun deyip men şu partisinden yaşıldım geldi ağam nämetmedi. Nur Muhammed Ağa bilen tanıştırdı beni. Şeydip Nur Muhammed Ağa'dan näle ustaf yazılganlığı hakkında işte düzgünname değil ya şu Türkmençe partinin düzgünnaması ve näle hareketler edip bolýanlygyny menem düşündüm şo döwürler hukukçu näme olur vardı Türkmen olur hukuk fakültetinde okuyan. İlk gününe menem düşünýärdim esasen daşary ýurtda parti gurup bolmaýar. Ya hökümet gurup bolmaýar. O Rozubay aýdyp geçdi, e-devlet diýdi. E-devletde hyzmat özüňize memmeňizden bilýär. O Berdi Muhammedow'dan o döwlet bardy. Sanawlaryň döwlet diýär-de elektronly правительство. Rusçasyny aýdanda. Olar şey adamlaryň akly bilen, pikiri bilen neme diýerler-de. Şolaň adamlaryň üstünden güljek bolýarlar-da. Akıl paýkasyň logikaň üstünden gülýär şolar şey. E-devlet diýip, elektron döwlet diýip. Ondan sonra
Bu emme şu döwür 56 adım boldukdy. Toporumuzda aýtsak bolamyz. O döwrem bizim bir imoda bir näme line dip näme bardy da. O hazır Türkmenistanyň çäýinde petiklendi o. Şo grupada Türkmenistanyň içindeki bu hakykatdan demokratiýa yntylan toporlar. Ondan sonra biz daşary ýurtdaky talyplar şol hemmemiz bir araya geldikden düzünname düzlük işte partiye näle bolýar adetçe. Ben şo döwren bilýärdim. Men hukuk ugrunun nämetdigim üçin guturup bilmesem, şonu bilýärdim. Bu bir başlarsyňyz kezzaplyga girýändir, kanun daşary bolsa. Näme üçin indi parti diýmek adaňsat ya bolmasa bilen olsaňyz ýaşular paralel döwlet gurup ýörlerdi. Daşary ýurtda hökümet gurup ýörler. Berdim Muhammedowyň häzirki konstitusiýasy başlarsyňyz hajathanadaky kagazdan hiç kemi ýeri ýok. Ýöne onda da bu kanunsuz olsa hem bu konstitusiya bu başlarsanız hajathana kağız değil. O paralel hükümet kurmak demek ki yamjı cinayet oluyor. Tapal yok. Näher görünüşünde olaýsy. Hükümetin eýesinde eýle alýan adam hem cinayetkar olsa. Şo esasında bu meseleleri birazcık kıyın. Şey edip aýtjak bolarym Türkmen talyplarynyň eýem şu Berdi Muhammedowyň guly etjek bolýarlardy. Bu Düşemowlar ya Alamurat Rahimlerim esasen aýtjak bolýarym belli bir näme döretjek bolup bu ruhu galan Türkmen oğullarymyzy, gyzlarymyzyň ruhuny pes etjek bolýar. Şonuň üçin sen muňa inanma, belika inanma, anarka inanma diýip şonu ýaly bir agitasion siýasat ýöretýärler. Minnettar Azat onna häzir söz nowatyny Rusya Federasiýasyndan aktivistimiz Timur Serkerdä bereli. Timur, söz sende. Birinciden hemme zatlary aýdyp geçdiňiz. Sonra jogap, yaman goý jogap berdiňiz sowa Azat Haýtbaýew, Nurmat Hanaw, hemme onu aýdyp geçdiňiz. Men gysgaça aýdyp geçeýin. Gaptaldan serejende özüni satjak bolan ýany bolup, özüni görkezjek, o Türkmenistan menbesine görkezjek bolup, özüni näme diýen, özüni satjak bolýar da ol adam. Düşemow näme? Düşemow olam näme? Olam men baň aşagynda şol adam toplanjak diýär, elden betjek diýär ol adamlar toplap soň oňam etmegi adamlary satmak bolýar. Sag bolun. Onna häzir söz nowatyny döwletli maslahat gepleşigimiziň söz nowatyny men Garajogluny berýän. Halky aldamak üçin edilýän bu gülkünç oyunlar absurda esaslanan bir fantastik filmiň senariosyna benzeýär. Rejissörler öz roluny oýnap bilmän, dünýä diňe özüni däldi eýsem, külli türkmen maskar eden oýunçynyň ýerini ýene bir başga kukla bilen çalışacak olup atyrlar. Partiya kurmak bilen bularyň maksady yumşak bir şekilde halkyň gözüne çöp atıp rejimi çalışmakdyr. Elbette täze rejim halka zulüm edenleri ve olaryň tohum tijini gorar. Perde arkasyndakylar ýene ýüpünden çekip oynadyp boljak kuklanyň agitasiýa işlerine dowam edýärler. Şol bir wagtda ol propaganda YouTube arkaly ýurtdaşyndakylara täsir etmek üçin edilýär. Ertirki gün bu hereket ýurduň daşynda işe başlaýsa, men muňa hiç gen galmaryn. Sebäbi ýurduň içinde onuň ýaly partiýa gurup bolmajakdygyna ýaş, çağanyň hem akly ýeter. Halk samsyk däl. Hökümet ýurduň içindäki adamlaryň beýnisini kontrol edip basyş bilen, terror bilen saklap biler, emma ýurtdaşyndaky düşünjeleriň, pikirleriň ösmegini saklap bilmez. Indi ol döwürlerden owa bir ýam göçdi. Özleriniň we özüne hyzmat edýänleriň bu maskaraçylykly edýän hereketleri bilen Türkmenim ondan beterim ýeriň düýbüne sokmalaryna gerek ýokmuka diýip pikir edýärin. Sag bolun, ben pikirime gysgaça şeýlerek. Garajoglan minnettar öz pikirini beýan edeniň üçin.
Türkmenim kanalının döwletli maslahat gepleşiginiň bugünkü döwletli maslahatyny Türkmenistan döwletiniň Israil'daki we Türkiýedäki owalky adatdan daşary we dogry ýarly baş ilçisi häzir Respublika Partiýasynyň ýol başçysy şeýlede bütün watansyýar aktivistler ýaşulsy Nur Muhammed Hanamow agamyda jemleýiji sözü berýän. Nur Muhammed aga siziň döwletli maslahatyňyz bilen şuňky gepleşigimizi jemleýäs. Söz siz agam. Sağ olun. Bir hemmemiz biz pikirini aýtdy. Gaçy dogry, her kimiň öz pikiri bar, öz düşünjesi bar. O şeýle bolmaly. Hemmemiz umumy hemmemiziň maksadymyz bir maksat. Öz döwletimizi bir demokratik döwletini gurmak, halkymyzy şu bedbahtçylykdan çıkarmak, şu diktator rejimi ýok etmek, esasy biziň barymyzyň maksadymyz şu. Şoň üçin bu aýdylýan goýulan sözler hem kişi değişti. Yani yeni de gaýtalajak bolýan tanqidam däl ya ben öz düşünjem şeýle bir hoş maslahat dokumenini. Şoň üçin düşünseňiz de bu zat düşünseňizden her kim ýol bilen dowam eder. Ýani öňe aýdyp geçdim, Murat hakykatdan hem döredi bilse Türkmenistanyň partiýa. Özüm şol partiýanyň etjek bolýan işlerini aýdyp geçdi. Esasy 3 sany punkt. Şolary ýerine ýetirildi. Ýene bir ýerde gaýtalýan, 2 kelime diýen, bena 2 kelime bilen gorlaýan. Ýöne 30 ýylyň içinde entek şonu başaran adam ýok, şoňky rejim teger. Başarsa diýmek gaçy bir başarjan adam bolup çykar, ýa bolmasa şu hakykatdan hem rejim bilen alalaşykda edilýän iş bolup çykmaly. Bir diýdiňiz bilen käbir soraglarda näme biz şu Muradyň beren teklifine goşulşak bolýas, biz goşulmady aletçek bolýanymyza diýmek o bilerek gurur. Her kim öz bekledini öz şeýle. Şoň üçin goşulşak adam goşulsun, goşulmajak goşulmasyn. Başga da gruplar bar, oňa goşulyp bilerler. Ýöne umumy şoň begenlerýän zat halkymyzyň içinde, ýurduň içinde adamlar oýuny ugrady. Şol begenlerýän zat. Näçe oyundalar, näçe şu diýilen kalkalar ayağa. Hem rejime karşı her kim başardığından hareket etse, şonu hemmemiz öz maksadımıza yetirir. Ne ben gaýtjak bolýar. Oğlum daga şeýlede ähli söhbetdeşlerimize Ullukan Taňryýakasyn çäkden minnetdarlyk bildirýär. Türkmenim kanalynyň döwletli maslahat gepleşigine gatnaşyp şu gün döwletli maslahaty bütün dünýä türkmenlerine, halk köçülüğüne ýetireniniz üçin hemmäňize Taňryýakasyň toýuňyza gaýsyn, köp sag bolun.